Birine tanış qıydı alçak bolsaňyz, akbaly ters ýola saljak bolsaňyz, seýiň nämedigini ýar biljek bolsaňyz, seýip ala bilmän ýanandan sonra. Seýiň nämedigini ýar biljek bolsaňyz, seýip ala bilmän ýanandan sonra. Ýanandan sonra, köýünden sonra, seýip ala bilmän ýanandan sonra. Ýanandan sonra, köýünden sonra, seýip ala bilmän ýanandan sonra. Bilmedim men bu zatlaryň barlygyn, geçirelim moýuna şordan zorlygyn. Bir gorsak neçe ýarardy barlygyn, 20'de öýlenmän galandan sonra. Bir gorsak neçe ýarardy barlygyn, 20'de öýlenmän galandan sonra. Ýanandan sonra, köýenden sonra, 20'de öýlenmän galandan sonra. Ýanandan sonra, köýenden sonra, 20'de öýlenmän galandan sonra. Neçe ýyllar ağlap çykýalaydymy, göwnüm ötäçin halaçyn göýdümi, eň mukaddes denesidimi, zar bolup el süýdüni emenden sonra. Eň mukaddes denesidimi, zar bolup el süýdüni emenden sonra. Ýanandan sonra, köýünden sonra, zar bolup el süýdüni emenden sonra. Ýanandan sonra, köýünden sonra, zar bolup el süýdüni emenden sonra. Soraň elwan gülleniň ýar nämedigini, soraň goşatardan saz nämedigini, bagşaýdar ogul ýar gyýz nämedigini, ýurdu göçüp ojagy senenden soraň. Bagşaýdar ogul ýar gyýz nämedigini, ýurdu göçüp ojagy senenden soraň. Ýanandan sonra, köýünden sonra, ýurdu göçüp ojagy senenden sonra. Ýanandan sonra, köýünden sonra, ýurdu göçüp ojagy senenden sonra. Zar bolup el süýdüni emenden sonra, 20'de öýlenmän galandan sonra.